Yıllar kerwen kurap ötüp geçip dur. Ucuyipsiz ömürden yuwaşşa gädip. Kä şowsuz günlerin kerevine çolap. Käte üstünlüge başyny sämedip. Külpetli ýollaryň ejri üçin akballan nägeli bolmaryn men hiç. Enemeň dilegi, atamyň ruhy gollap geldi men şuňa demiş. Arsgalmam kemdäl. Canymam sagat. Başym agyrdan ok alada pikir. Kiçicik guluna. Ullokan bagty eçilen Allah'ma. Müňde bir şükür.